Bir maňa öten akşam goşuksyny okap berdi. İlki özü okap berdi. Ondan özüm okap gördüm. Diýdim, mene düşünmedim. Diýdi, entek düşünmersiň, 100 ýyldan soň düşünersiň. Diňle diýip, ýene-de bir goşuksyny okap berdi. Onsyna da düşünmedim. Başgasyny okap berdi. Diýdim, ýene düşünmedim. Diýdi, entek ýaş bolýarsyň, 100 ýyldan soň düşünersiň. Ýyllyklaryň ýagtysyda uzak ýoly ötýär diýdi. Yüzläp ýyllan, müňläp ýyllan bide gelip ýetýär diýdi. Uludan bir dem aldım. Diýdi, näme ak çekýärsiň? Diýdim, 100 ýyldan soň düşünersiň.